Bismillahirrahmanirrahim. Bahsimiz Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň baba kelany Haşym wefat edenden soň öz ogluny Şeýbany dünýä getireni baradady. Zamanyki Salma binti Amr Şeýbany dünýä getirdi, öz atasynyň ýanynda Medinede, Ýesribde ony terbiýe berýärdi. Haşym Mekgeden gidenden soň munuň bir dogany bardy, benamy Mutallib. Mutallib bin Abdymanaf Haşymyň wezipesini ol öhdesine alandy. Hajlara nan berýotu, hajlara suw berýotu, mehmandarlyk etýoty, bul ýaňky Mutallybyň zimmesine düşdi. Indi Mutallybem habary ýok we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň babasynyň ata kowumlarynyň hiç biriniň habary ýok ki Haşymyň Ýesribde bir awlady barlygyna. Ýagny Abdulmutallybyň Medinede doglup dünýä gelenine hiç kimiň habary ýokdy. Hop, bil-ahyra bir ýyl ötdi, iki ýyl ötdi, alty ýyl ötdi. Ýeddilenji ýylda bular habar tapdylar. Ýeddi ýaşanty ýa sekiz ýaşanty Abdulmutallybyň özi, Şeýbaň özi. Ana soň bil-ahyra habar tapandan soň munuň ata dogan agasy ki kakasy bolýar Mutallyp, ýaňky Medinä tarap safar etdi, hereket etdi, tainki doganynyň nyşanasy Abdulmutallyby Mekgä alyp geljek bolup Medinä tarap hereket etdiler. Medinä bardylar, Şeýbanyň inesini babalaryny tapdy. Ondan soň Salma binti Amr ki Şeýbaň inesi bolýar, munuň ýanyna baryp Şeýbany diledi. Ki men mysalan Mutallib, Abdymanafyň ogly, hop Haşymam Abdymanafyň ogly, lihaza meniň doganymyň nyşanasyny maňa teslim et diýip takaza etdi. Amma bul Şeýbanyň inesi red etdi, ýagny bermedi. Aýtdy ki men muny aňsatlyga dünýä getirem ýok, hop Haşym hu dünýadan giden, indi men muny özüm terbiýe etdim, ýeddi-sekiz ýaşady, men bermeýän diýip hyly papyşarlyk etdi. Ondan soň ýaňky Mutallybyň özi hop babalaryny wasyta goýdy. Bil ahyra şul gepi aýtdy ki, men Mutallyby ýaňky Şeýbany Mekgä alyp baryp kaýsy işledip ýa gulam etjek däl. Belki munuň atasynyň bir wezipesi bardy merdimiň içinde, Haşym ho merdimiň içinde bir tanylan adam te, moýsefit te, indi munuň awladyny alyp barjak taki atasynyň wezipesini öhdesine alsyn. Mekgä reislik etsin, ketdelik etsin, ho munuň zimmesinde köp ýagşy-ýagşy işler bar diýip ýaňky Mutallip inesine şrakam wadalar berdi. Anyndan soň inesi bul gepleri eşidenden soň Şeýbany Mutallibiň eline teslim etdi. Şeýbe diýdigimiz şol Abdulmutallip bolýar. Nädip Abdulmutallip bolupdyr enşalla ony aýdarys mana. Ana soň bolsa ýaňky Şeýbany Mutallibiň özi Mekgä tarap alyp geldi. Mekgä alyp geldi beter bir şan-u şöwket bilen, hop, düýesiniň arkasyna mindirente hili bir debdebe bilen Mekgäniň içine bular dahyl boldular. Ondan soň merdim gördi ki, Mutallibiň yzynda bir maýdajyk oglan bar. O zamanda gulam almak beter rowaçdy. Mutallibiň yzynda bir maýdajyk oglan bar, ýeddi-sekiz ýaşar. Merdem birden gygyrdylar ki, Abdulmutallibe gara, Abdulmutallibe gara. Ýagny Abdulmuttalip manasy Mutallibiň gulamyna gara diýdigi bolýar. Abdulmuttalip Mutallibiň gulamy, abd bu manaý gulam. Ana indi Şeýbanyň ady Abdulmuttalip bolup galdy pygamberimiziň babasy ana şu ýerdente. Merdim, ýaňky Mutallibiň gulamy diýip kygyrdylar, ana ta ölinçä şul at munda galdy soň. Mutallip aýtdy ki, O merdim, sizler muňa gulam diýmäňizler, bul meniň doganymyň ogly bolýa, Haşymyň ogly bul diýdi. Haşymyň bir nyşanasy diýip merdime düşündirdi, amma baz hem bul at munda galdy. Ana soň oza be güzeşti zaman, munuň agasy Mutallip hem dünýadan gitýor. Mutallip dünýadan gitdi, Şeýbe soň jowanlyga ýetişdi u, ýaňky atasynyň wezipesini gerdenine aldy. Ýagny merdimlere suw berýon-u, nan berýon-u, mehmandarlyg-u, ýaňky Mek Käbäni päkläp sirýon wezipeti, lihaza muny ýaňky Şeýbaň özi, Abdulmuttalibiň özi gerdenine aldy, jowan bolondy. Ana indi, eger muhtasar aýtsak, Abdulmuttalibiň özi merdimiň içinde çynany bir ýagşy moýsefitlik etdi. Çynany Allatagala muňa bir akyl-huş berip goýandy. Hemme muňa girewide boldy. Hemme mundan razydy. Näme üçin bul beter bir zeberdest, häli bir rakam bir nyýakanynda ýa öten baba ata kelanlarynda bir rakam bir huşýarlyk, moýsefitlik eden Mekgede görnen ýokdy, megerinki Abdulmutallib boldy. Ana soň merdum hemmesi muňa girewide bolup, merdum hemme mundan razydy. Indi eger bizler Abdulmutallibiň zindegisini muhtasar aýtsak, Abdulmutallibiň zindegisinde iki däne ketdeken karnama boldy, iş boldy. Birege-hä Abi Zemzem, ki Zemzem guýsy ýogalkidente, bitikidente, gömülip galante, ana şul Zemzem diýen guýyny Abdulmutallib gazdy. Nädip? Merdum bilen ýokdy ki, Ismaýyl aleýhissalatu wessalamyň zamanynda ki ýaňky Zemzem suwy açylypdy, nirdeligini we çeşme nirdeligini merdumyň habary ýokdy. Gömülip galante. Takryban Jurhemiler diýip bir taýfa Mekgede ýaşaýardy. Bular Mekgeden çykyp otypla hemme zatlar gömüp haraplap gidenti. Ana soň Abdulmuttalib bir gije diş görýär. Dişinde guýyny gazmaklyga Allah Taala tarapdan muňa emr bolýar. Gerçi Abdulmuttalib pygamber däl. Hop o zamanda çünki pygamberiň yzy kata bolanty, kitap ýokdy, dawet ederýän insan ýokdy. Abdulmuttalib başgalardan görä izzetli, şerefli insandy-da. Pygamber eger bolmasa-da we musulman bolmasa-da. Ana soň Abdulmuttalib diýşinde görýär ki, ýaňky Zemzem diýen guýyny gazmaklyga Allah tebarek we teala emr edip oty. We nirde çeşme barlygynam diýşinde görkezildi. Ki falan ýerde çeşme bar, eger şo ýer gazylsa guýy çykar çeşme Zemzemiň suwy çykar diýip muňa diýşinde bildirildi. Ana soň Abdulmuttalib diýer, oýandy, oýanandan soň, ýanyna birki jawan alyp, özem eline pil-u küleň alyp, şol nyşan edilnen ýere, dişindäki ýere bardy, şo ýerini gazmaklyga şurug etdi. Merdum, awala-mä-hä muňa izzet berýärdi, awala muňa beter bir ehtiram etýärdiler, indi mundan buýana beter ehtiram köpelýär merdumyň. Ana soň bolsa bul guýyny gazyberdi, gazyberdi, ýaňky jaýy, bu ýerden takryban jürhemileriň gizläp goýan zatlaram çykdy. Näme zat gizlenti? Bir gäle şemşirleri bular gizläkidenti. Zireleri gizläkidenti. Iki däne ahu, ki bizler kiyik diýýäs, iki däne kiyik besti tylladan gurşalan şunuň aşagyna gizlenen ekeni. Munam çykaryp aldy. Ana soň bular çykarandan soň bolsa, Ýaňky zemzem guýynam açdy, mundan çeşme-de jary boldy. Çeşme-de jary, guýy doldy suwdan. Ana şödüp zemzem suwam bildirildi, açyldy. Hop, iki däne kig, iki tylladan te, şemşir üzre bu zatlaram çykyp galdy. Merdimiň ýanynda owalkydan görä hem Abdylmutalyp izzetli, ehtiramly boldy. Soň Abdylmutalypda birakam bir nefs ýokdy. Ýaňky çykan şemşir üzreleriň, o wagtda uruş-ha ýokdy, hemmesini ýenişdirip, gurşadyp, Käbä derweze gurşady. Käbä derweze gurşady şemşirlerden u zirelerden. Soň ýaňky kigi tylladan te, onam pes dubara eridip, çaýyp, pes dubara şol Käbäniň derwezelerine ony mükemmel işledi u, Käbäniň derwezelerini hatda tylladan eden te. Abdylmutalybyň özi. Ana soň hajylar baranpla owal sada suw içirýotdylar. Amma indi Abdulmuttalib aby zemzem içirýon boldy. Zemzem suwdan hajylara içirip zemzem suwdan hajylara berýorty. Ana soň bolsa şot Abdulmuttalib beter bir ýagşy moýsefitlik, ýagşy merdimgişit izzet-u ehtiram bile zindegi ötürip barýor. Lakin merdimi Kuraýyş bazylar muňa bahyllyk etdi. Bazy moýsefitler öz ortasynda bahyllyk etdi-de, ýaňky Abdulmutallibiň Zemzem suwdan merdime içirýonda bahylyk edip Abdulmuttalyba ýene ýygnanyşyp barýorlar. Abdulmuttalyp aýtýar ki, bizlere hem zemzem guýudan şerik et, bizlere hem hisse ber diýdi. Bizlerem mundan alaly diýdi. Amma Abdulmuttalyp inkar etdi. Bermeýän diýdi. Çünki zemzem suwy tapan men, gazan men, ondan soň bolsa hajylar üçin we merdim üçin bul çykarylan diýdi, sizler üçin däl diýip, mundan ýaňky merdim iki barynty janjal edip bermedi. Hop bilahyra Abdulmutallibe bular bir rahip bardy serzemini Şamda ýaşaýardy. Bul rahibiň ýanyna muhakime tartdylar. Ýagny ol jalb etdi muňa taraf. Abdulmutallib beste ýaňky janjal etýän merdim bilen serzemini Şama hereket etdi. Ýolda gidip otyrdy merdimiň suwlary tökendi. Kamylan içerýän suw merdim ýanynda galmady. Ana soň asmandan bir bölek bulut gelip Abdulmutallibiň fakat üstüne ýagdy bulduň özi. Üstüne ýagdy. Abdylmuttalib zatlaryny dolup aldy, amma merdime bir katraýy suwy dammady. Ýagmady ýany. Ana soň merdim bildi ki, Abdylmuttalib hak bajanyp ekeni, Abdylmuttalib bile kejeşip bolmaýar ekeni. Ana indi bul izzet-u ehtiram Abdylmuttalibe nirden gelip otyr? Eger hakykat aýtsak, bizleriň pygamberimiz Hazreti Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi wesellemiň yzyndan gelip oty. Häli pygamberimizden namu-nyşany ýok. Häli pygamberimiziň atasy dünýä gelen ýok, amma babasyna Allatagala şunça izzet-u-ehtiram merdigiň içinde berip gelip otyr. Näme üçin? Taýyn ki aýanda-da pygamberimiz aleýhissalama täne bermesinler ki seniň babaň munýanakdy, seniň ataň bu rakam hasisdi, ýho ýaramazdy diýip täne bermez ýanak bir ýagşy hanadan, ýagşy izzetmen ynsanyň awladyndan şu rakam bir pygamber Allatagala dünýä getirjek bolýada. Merdimiň agzyny çar tarapdan Allatagala şüpillenden bitirip otyr. Ana indi şu ýerden bizlere malum bolýar. Eger Hudaý nahasta bizler bir işi etsek, bir karnamaýy etsek ki ýaramaz bolsa, merdim ýanda manfur bolsa, bul aýanda baryp-baryp bizleriň awlatlarymyzyň maňlaýyna tapba boljak ekeni. We bizleriň atalarymyz kaýsy ýaramaz işik eden, bizleriň maňlaýlarymyzda tapba boljak ekeni. Ýok eger ýagşy iş eden, ýagşy karnamasy bar, izzetlu ehtiramly, onda merdim hem ýaňky awlatlaru agtyklaryna izzet ehtiram göz bile garajak. Şonuň üçin Abdulmuttalyba Allatagala munça izzet ehtiram berip oty. Ana soň merdim bildi ki Abdulmuttalyp hak bajanyp bul dawasyndan janjalyndan baz geçdiler. Bazam merdim akylly ekeni. Baz geçdileru Abdulmuttalypdan mafy diledi. Aýtdy ki zemzem guý kamilen senden diýdi pes dubara Mekgä tarap gaýtdylar. Abdulmuttalybam Mekgä geldi. Ana soň şo ýolda gaýduw tepilä diýür. Abdulmuttalyby çünki bular gynapdy, tartdy, ni serzemin Şama tarap mähkeme alyp bar otydylar. Abdulmuttalyp şo ýolda wada berdi Allaga. Aýtdy ki, Perwerdigara diýdi, eger maňa on däne oglan berseň, on däne oglan, we şol on däne oglanam meniň arkamda dim-dik durup menden difa eder ýanak bolsa, Onda şonuň biregini Käbäniň adyna soýýan, gurbanlyk etýän diýip, Abdulmuttalyp kasam ýatlapdy. Ana soň bolsa, ho dünýäde-nä ynsan zinde bolup dursa şulam gelip galar. Abdulmuttalyp diýer, Käbede moýsefidlik edip ýör, bilahyra Allah tebarek we teala muňa on däne ferzent berdi. On däne ogul berdi, bäş däne gyzlary bardy. On däne ogly kim-kim? Haris, tört dänesi şoň musulman boldy. Tört ogly musulman boldy, alty dänesi oň biiman ötentdiler, ýagny musulman bolman. Indi kim-kim? Haris, Zubeýr, Abu Talyp, Abdulla ki pygamberimiziň atasy bolýar, Hamza, Abu Lahab, Gaýdak, Mukawwim, Zirar we Abbas. Ana şol on däne ferzent Abdulmuttalybda bardy, onusam bolsa zeberdestterin ferzent boldy. Atasynyň yzynda şemşir alyp durdular. Ana soň Abdulmuttalyba hiç kim çep göz bile garap bilmediler. Bilahyra Abdulmuttalyp oglanlary jowan boldy, ondan soň ýaňky eden nezrini awlatlarynyň içinde jerýanda goýýar. Awlatlaryna ýygnady. Aýtdy ki, Awlatlarym, majara mana şu rakam diýdi. Şunýan kyssa, ýagny şunýan-şunýan halat bolupdy, sizler ýokduňyz. Hop, zaifdim men. Lehaza men şo bilen nezr edipdim ki, Allatagala on ferzent berse, o meň yzymda dursa, birigine Käbäniň adyna gurbanlyk etjek diýip aýdypdym. Indi näme diýersiňiz diýip, awlatlaryndan sorady. Awlatlaram towfykly ter zat bolsa-da. Awlatlar onusam el göterdi ki, Ata meni gurbanlyk ediň diýdi. Meni soýuň diýdi. Hemmesi itaat etdi ýagny hiç birek serkeşlik etmedi. Ana soň Abdulmutallyp bolsa gördi ki awlatlarynyň hemmesi kaýyl bolup otyr, ortada çig taşlajak boldy. Awlat hemmesi bir awlat dene. Çig taşladylar. Ana soň çig taşlan bilen çig Kura kimiň adyna çykýar soýulmaklyga? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam atasy Abdullanyň adyna çykýar. Ýene-de ikilenji mertebe çig taşladylar, ýene Abdullanyň adyna çykdy. Abdullany bolsa ýaňky Abdulmutalyp beter ýagşy görýärdi. Beter bir muhterem ferzendi, mahbubterin ferzendi Abdulmutalybyň ýanynda Abdulladylar pygamberimiziň atasy bolýar. Abdulla eger gurbanlyk bolan bolsa pygamberimiz nirden geler? Allanyň garaň kança bir ynsanyň üstüne takdyrlar getirýär. Ana soň Abdulmuttalip diýer, bazam Abdullany soýmaklyk üçin eline pyçak aldy. Hop, başga ferzentlerem bar. Käbäniň ýanyna getirdi, merdim hemme gördi. Abdullanyň jawanlygy hiç kimden kem däl. Indi Abdulmuttalip nezr üçin soýjak bolup Käbäniň ýanyna getiren moýsefitler diýer Kuraýşyň ýygnanyşyp Abdulmuttalibiň ýanyna geldi. Aýtdy ki, Eý Abdulmuttalib, näme bolar ki şul Abdullany sen soýmasaň diýdi. Nezriňden baz geç diýdi. Abdulmuttalib aýtdy, Bolmyýar. Hudawand maňa şunça izzet berip gelip oty. Men bir defa indi Allah üçin gurbanlygy nezr etdim, indi etmän goýarynmy? Derhalik Abdulmuttalibiň bul etjek işi narawalykdy. Lekin öz zehinine, göwnüne hak bajanypdy görünýär. Ana soň bolsa merdim muňa meşwere berdi, onda Abdulmuttalib sen eger waky şul iş etjekmi, onda diýdi, Abdulmuttalibiň jaýyna diýet ber diýdi. Araplarda diýet o zamanda on düýete. Meselem bir adam birini öldürasa, şonuň ýaňky katly hatada öldürse şübhametde, onda muňa on dana düýe berse gutulýardy soň, halas bolýardy. Ana soň aýtdy şuňa on dana düýe ber diýdi. Halas gutularsyň diýip ýaňky Abdulmuttalebe şo meşwere berdiler. Hop. Soň bolsa bäzileri bolsa aýtdy ki, falan ýerde bir arrafa aýal bar diýdi, falbin. Falbin aýal bar diýdi, şol aýalyň ýanyna bar-da meşwere algyn, behter ýol şol görkezer. Ana soň diýdi Abdulmuttalib geldi, ýaňky arrafa falbin aýalyň ýanyna ki, nädeýin diýip. Falbin aýal aýtdy ki, on dana düýäni bu ýerde katarlap goý, Abdullanam goý, çig taşla diýdi. Eger Abdyllanyň hakyna çyksa bolsa, çig, ýene-dam on dana düýe üstüne izafa et diýdi, ýigrime bolsun diýdi. Ýene eger düýäniň hakyna çyksa, haýyr, ýigrime düýäni gurbanlyk et. Eger Abdyllanyň hakyna çyksa, ýene on dana izafa et, on dana izafa et, on dana izafa, gidiber kança ki gitse diýip, Falbin aýal şödüp meşwere berdi. Ana soň Abdylmuttalib on dana düýäni katarlady. Merdim hemme muşaýyda duty. Ýene-dam Abdyllany getir, kura taşladylar, Abdyllaň adyna çykýar. Ýene-de Abdullaň adyna kura çykýar. On dana düýe izafa edildi. Izafa edildi. 50 boldy, 60 boldy, 70 boldy. Abdullanyň adyna çykyp tu 80, 90, 100 düýe boldy. 100 düýe bolan bilen ýene kura taşladylar. Ana soň kura ýaňky 100 dana düýäniň adyna çykdy. Abdullanyň diýeti 100 düýe boldy. Ana şol 100 düýäni soýsa Abdulla halas boljakdy. Abdulmuttalib 100 däne düýäni soýdy, merdime berdi. Hop, başga ýerde ertip goýdy, ondan haýwanlar istifade etýärdi. Ana şödüp 100 däne düýäni Abdullanyň jaýyndan bul gurbanlyk edenti. Indi garaň, dini islamda da bir insan eger birini öldürasa, ýaňky şübhe-amet bilen 100 däne düýe diýet bermeli. Nirden galan? Mana şul Abdulmuttalibiň kanunyndan galan. Ýaňky şeriat, dini yslamyz şuny täýit etdi. Aýtdy ki, bir ynsanyň diýeti onda ýüz düýe diýdi. Owal onty. Ana indi bul ýüze çykardymy? Bul ýüz diýet diýip, ýaňky şeriatimizde şödük galdy. Abdulmuttalib şul eden işi täýit boldy. Ana hulasa Abdulla bu ýerden gutulýar, halas bolýar. Abdulla bu ýerden nejat tapýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hemişe ýatlaýardylar, Ana ibnu zabihaýn. Ana ibnuz zabihaýn diýip, ýagny men iki däne zabiha, iki däne soýuljak, gurbanlyk boljagyň perzendi diýip pygamberimiz hemişe aýtýardylar. Birege-hä Ismaýyl aleýhissalatu wessalam, Ibrahim soýjak boldy, onuň perzendinden men diýerdi neslinden we ikilenji Abdulla ki soýuljakdy, soýulman galdy, oň jaýyna ýüz düýe soýuldy, ana onuň perzendi diýip pygamberimiz aleýhissalam ony ýatlaýardylar. Ana indi hulasa, Abdulla mundan gutulýar, ondan soň Abdulla Bibi Amine saýyp bile izdiwaç edip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýä gelýär. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.